Täze Türkmenistan gurýanlygymyzyň sebäpleri häzirki Türkmenistan bilen baglanyşykly. Gaty ýakyndan. Indi bir alawaýly mesele bar diýdik. O alawaýa bir ýakyndan seredeliň şeýlerek bir neme barda illeşler. Ona näme diýersiňiz? Şu görýäniňiz Türkmen edermen medal diýär. Türkmenistanda hakykatdan resmi taýdan berilýän bir medal. Bunu bilýäňizmi? Hakyky resmi taýdan berilýän medal ýöne medalyň üstüne seredim. Näme surat var? Ýa-da şekli var diýelim. Alawaýyň. Ýa-da alawaý diýmeli biz muňa. It diýeli. Itiň şekli var. Bu taýda görýänimiz it. Öň tarapy, arka tarapy Türkmen edermen medaly. Bulam ýanky alawaýlaryň assosiasiýasy ýa degişli näme bar? Indi alawaýlaryň assosiasiýasyndaky surat gelýär. Edermen Türkmen diýip medal döredilýär. O taýda da edil şu alawaýyň şekli var. Näme diýmek bolýar? Ýene ýakyndan seretsek ýanky Türkmen edermen medalynyň içine surat şeklinde. Yine iyilleşler. Siziňden pikirlerinizi alaly. Şu taýdan pikirinizi aýtsaňyz ekrana getirip bunu bir wagtyska bir wagtyň içinde gurrun edeliň. Näme üçin bir itler assosiasiýasyndaky itiň şekli gelip Türkmeniň edermendigine neme edip medal berýär. Da bunun nemesi gaty aňsat eksperiment geçirýärler we keýip alýarlar bundan iyleşler. Indi kim eksperiment geçirýär, kim keýip alýar? Bu ýagdaýdan. Soramyz. Gaty analitik bolmalydyr, ýa-ni bir zat bar bolsa näme üçin bar, kim tarapyndan bar, kim üçin bar diýilen sorap bilmelidir. Onda soraýas bu Türkmen edermen medaly bolup bilermi? Bolup biler. Aýdaly Rus edermen medaly bolup biler. Başga ýeriňem o edermen medaly bolup biler. Ýöne näme üçin itiň şekli var. Indi edermenlik diýende meniň aklyma gelýän atlar bar da, Seyit Nazar Seydi ýa-da Görol desany. Doğru däl? Edermenlik diýende meniň şo zatlar, şo şahsiýetler aklyma gelýär. Alawaý aklyma gelen ok hiç bir wagtda. Alawaý şu ýagdaýda akly gelip biler. Illeşler. Olam nähili ýagdaý bolup biler diýip sorasaňyz. It bir eýesi bardyr itiň. Itine seredip neme diýendir de. Bilmedim ýa-ni goýunlary, mallary, sürüýini goraýan bolsa. Şoňa bilmedim möjek bilen urşandyr ýa urşýandyr. Ýa-ni edermenlik nemesi berip bilýär-de bir çopan bilen itiň arasynda bolup biljek bir ýagdaý da bu. Ýani çopan bilen itiň arasynda bolup biljek ýagdaý. Ýöne bir milletiň, bir ýurduň nemesinde edermenlik ady gelen wagty itiň nemesi gelmeýär. Biz şundan bilemzok ýa-ni bizim alawaýymyzyň bir nemämizde edermenlik ýeri barmy? Seyit Nazar Seydi'niň ýanynda bir alawaý barmydy? Bar olanda da Seyit Nazar Seydi'ni geçip alawaýa gidilmeýär. Ya Göroğlu'nun ýanynda barmydy? Biz hemmesiniň ýanynda at var diýip bilýäs, iň bärkisde. At var ýa-ni iti bilemzok. Göroğlu'nun hem atı var diýip bilýäs, hatda atlarynyň atlary hem bar. Men şu at ýadyma düşenok, ýöne bilýän ildeşlerimiz ne ýazsyn. Hemmejesiniň atlary bar. Atı bolanda da ýa bolýa o atı var diýip aty goýal diýip neme gelse aklyňyza. Ýene de goýlanok.
Seyit Nazar Seydi ya da Göreoğlu ya da başka şahsiyetler var. Onların üstünden atlap geçip atı yankı bir hayvanı koyup bolanok. Demek o bizim bu nememizde yok, haysiyetimizde, medeniyetimizde de yok, dep desurumuzda da yok. Yankı bir adamın boynuna itin medalını takma medeniyeti yok bizde. Yani takıp görürler. Ha, dine o değil. O değil. Yine şunun yaz buraya dayan var iyileşler. Buna ne demeli? 6 metrelik it heykeli. 6 metre büyüklüğünde. Altın çaylan diyeler. Belki bayağı bolup biler bilemiz onçasını. Neticede it nemesi. Şimdi iyileşler bu tayda neme vardır. Yine Kurbanulu it var da aydım aydım kitap yazıyandır öz iti. Atan var yani iten vardı. Nämçin ettirýärler? Orslara çopon, bulam it, bizem raýat bolýas, ýani halk raýat bolýar. Raýatam sürü diýmek. Otladylýan canlıların demesine raýat diýip aýdylýar. O İbranice dilde, Arapça dilde de var.